Şunu näme diýip berdi? Ene şunu. Şunu ýokursunno unedited version diýip berdi. Bilýärmi näme diýmek şol? Men häzir şoň videosundan men alaýyn täzeden. Şo taýtany unedited version, ýani intak näme edilmedik. Näme de şoň kanalynyň ady? Türkmen Yurt TV. Türkmen Yurt'tu. Häzir şoň başynda şol goýun zady bar. Men häzir şu unedited version metodi terjime edip bereýin. O bir sany dokument görkezip adam arlap bermek gerek ýa-da onu. O Birleşen Milletler Guramasynyň diýär o. Advanced unedited version. Bak. Advanced unedited version diýip ýazdy. Herediň watandaşlar. Şonu gidin de nemede görün. Öz kanalynda da görüp bilersiňiz. Men häzir saňa aýdyn. Advanced unedited version. Şunu terjime edýäne öňünden berilmedik versiýa. Ýani orççasy предварительно не отредактированная версия. Не отредактированная версия. Unedited version. Yani предварительный versiya mun görkezýän zady şunun fakat kariyetin Birleşen Milletler Guramasynyň çözgüdi diýip görkezýär. Şaýdana biliber o 7 milyard diýip bir adam ýazdylar. Gördüňiz şunu mene ýakynladyk gördüm bir ýerine. Niýetini ýazdylar şu 7 milyard. Onu göremok. Birleşen Milletler Guramasy United Nations sözü geçen ok. Adam hukukları baradaky komitetinden allyk diýär şunu. Dokumentlere yok, onu yazan onu istiyorsun da advanced unedited version. Edited version, advanced, öňünden nimek? Öňünden предварительный. Bir yerleri teklip yapıyor. O suudun kararı dik görkezýärler bu. Tamam bu zatlara düşünmeýän türkmen, ingilisçe bilen ok belki. Bu zatlara düşünen ok, bir tane dokument görkezse şu hakikat mı kadro edip. İntak bunu hökümet tarapdan bir gatnaşmandyram. Bu arada komitet onu gepleşikler geçirilip bular öz versiýasyny beripdir, hamana hökümet özüninkisini beripdir, hamana iň soňunda suut bolupdyr, suutda da utulan ýala edip gurrun berýärler. Dokumentde ýazyldyra lack of cooperation by the state party. İngilizce bilýäňiz bolsa serediň oturup. Näme diýmek? Hökümet tarapdan hiç kim ýok diýmek. Indi sen oturup uttuk diýen özüňiz bir dokument ýasapsyňyz, oň üstünde OON nipsat ýok, United Nations nipsat ýok. Üstünde ýazyldyr, предварительно diýip ýazyldyr. Intak bir garalama bir garalama. Intak ol dogrymy diýen zadyň dälmi, muňa tutnama ýok.